Merhabalar, size indiki okap berjek goşkymyň awtoryny bilemek, ýöre halaýan goşgulamyň biri. Ýadymda. Şolun gara saçlaryny penjelep, gözlerine gan öýdürip ýürekden, ýakyp giden ilk söýgüň barada gurrun garipdi. Gahar jemlenipdi göreşleriňde. Ýigrençden dodoň titredi durdy. Bilseň, şolun duýgularym gorjalap, ýüregimiň burçuny pytrady berdi. Söýmek hakda. Ýa-da söýülmek hakda. Jinnik ýaljagam ýokdy pikiriň, diýdiň. Söýüşip bagtly bolýan bolsa, goý men bu dünýeden bagsyz eteýin. Gepiňe hä berip oturdum menem. Ýüregimiň törüne hasrat gapladyp, şol günden soň ne oýundan, ne şyndan saňa söýgüm hakda söhbet açmadym. Ýollar aýra düşdi. Ýollar gaýra. Meni gör nireden çykard akwal. Eger ilk söýgüm ýakmadyk bolsa, sen menki bolardyň. Bolardyň akmal. Ýadymda şol gece aýyň ışgyna ilkinji söýgüňi ýada salanma. Şonda ökündim men. Ökündim kimsiz. Bagtyňa şärik däl. Dostum baranma.